Türkmenistanyň daşky gurşaw goramak ministrliginiň garamagyndaky Amderya döwlet tebii gorawhanasynda alınıp barýan işleriň esasy ugry Amderyanyň orta akymynyň kenarlarynyň tokoýlyklaryny, suw üstü bölegini, haýwanat we beýleki jandarlar dünýäsini we kenaryaky sähralyklaryň täsin tebii eka ulgamyny öwrenmekligi hemde goramaklyga gönükdirilendir. Gorawhanada esasan dikkatli çäkler goramak, gorak çäklerindäki ösümlik we haýwanat dünýäsiniň biologik aýratynlyklaryny öwrenmek ýaly ugurlar boýunça işler ýygyderli alınıp barylýar. Amderya döwlet tebii gorawhanasynyň çäginde gabakly, görelli we nargy ýaly bölümler ýerleşýär. Ilmy işgärler tarapyndan gorawhananyň çäginde ösümlikleriň 227 görnüşiniň gabat gelýänligi keskitlenendir. Tokoýluklarda gabat gelýän 86 görnüşli ösümlikleriň diňe 15 görnüşi adaty hasaplanýar. Elbette kenaryaky tokoýluklarynyň şeýle baý ösümlik dünýäsiniň bolmagy bu tokoýlarda durly haýwanlaryň ýaşamagy üçin hem oňaýly şertler döredýär. Amderya döwlet gorawhanasynyň çäginde gabat gelýän guşlar hem köp türlüdir. Bu ýerde ýylyň durly pasyllaryna görä guşlaryň 265-den gowrak görnüşi ýaşaýar. Olaryň 105 goly görnüşi bolsa, gorawhananyň çäginde hemişelik höwürtgelýänligi bilen tapawutlanýar. Bir näçe görnüşli guşlar bolsa Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilendir. Gorawhananyň 36,3 hektar ýerini sähralyklar düýär. Bu sähralyklarym durly ösümliklere baý bolmak bilen ol ýerlerde 151 görnüşli ösümlikleriň gabat gelýänligi keskitlenendir. Gorawhananyň çägindäki suw ulgamynda häzirki döwürde balyklaryň 36 görnüşiniň duş gelýänligi anyklanandyr. Olar goramakda da giň gowrumly işler ýola goýuldy. Gorawhanada gorak işler bilen birlikde giň gowrumly ylmy işler hem utgaçykly dowam etdirilýär. Gorawhananyň çäginde gabat gelýän jandarlar we ösümlikler barada ýörüýte ýyl ýazygy kitaby ýöredilip, ýygyderli maglumatlar toplanýar. Bu ýerde dähme çekýän ylmy işgärler, tokoy gödөгçüleri Amderyanyň kenaryaky tokoýlyklarynyň şeýle ajaýyp täwgatyny goramakda we öwrenmekde döretip berýän ajaýyp şertler üçin türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamyda we Arkadaly Gahrman terdarmyda hoşallyklaryny aýdýarlar.